Iki wagty bir jawan oglan. Bir adam ike bir ýola giripdir, diýanat ýola giripdir, biz zerur gerekli ki şol oglanyň ýanyna zol kömekçi bolup durmaly. Şoň ýanyna zol baryp durmaly. Şondan zol habar alyp durmaly. Şol täze ýola girgin laby. Şulaň gapdalynda biz hemişe habardar bolup gelmeli. Edebine, ehtiramyna, sylagyna, hormatyna, oturyşyna, turşuna, kim bilen oturyşýar, kim bilen turuşýar. Şon dost adamzady dogry ýola salmaklyga sebäp. Gümrah bolmaklygyňa, ýoldan çykmaklygyňa kim sebäp? Olakan sebäp dost ýa. Biz eger oglan-uşagymyz gyşarmaka, on bäş, on alty, on sekiz ýaşa barmaka, bärde edebine, hormatyna, imanyna, agydasyna, kyýamat ynanjyna dogry zähmet çekip-de doldursak, olam şol ýalak muhytlara barsa, inşallah umyt bar ki gümrah bolmasyn, ýoldan çykmasyn. Ýogsam, oglan-uşaga hiç bir umyt ýok. Dostuň gowy bolmasa, hiç wagtda gowy bolup bolmaýar. Pygamber aleyhissalam näme diýýär? El-meru ala dini halilihi. Adamzadyň diýanaty dostuna görä diýipdir. Seň dostuň.